Men bara e, sen videolaryňy gördüm. Mesela dawnodan beri podpisat etmeýän bolsamam, dawnodan beri men seni tanyman, göremen videolaryňy. Sen makiýažlar dese, özüň edesem şo makiýaž videolary. Ýok, professionalnylaryny makiýažçym ededi. Makiýažçyň barmy ýa makiýažçy bilen tanyşyňmy? Ýok, makiýažçy derken şunakan barter olarak işleşemiz. U maňa makiýaž, men oňa e, videolarym bilen bile sowmestny paýlaşamyz. Hmm. Hä, iki kişi bar, Mehri Короче, abla bar işleýän i bar. Meryem Hä, apa olary men bar. tanymam pohodu. Owa, wrode by. Olar hem özüniň sayfasynda professionalny makiýaž ederler, şolar emesmi? Owa. Bir Meni model olarak kullandylar dese hem bolady. seni model olarak. Seniň videolaryň krasiw. A videolary men özüm oňaraman. Montažlary özüň edesen. Hemmesi Polny ideýaňy zady. Ideýam özüm. Koýsana? Owa. Ýokşy. Ýo men realno beğendim videolaryňy. Spasibo. Konkretno bu geçişler bolsun, effektler bolsun, bu slişkom kyn çünki men o zatlary bilemen arka planda kanda kyn bu zatlar. Sähel ýüzüň makiýaž etmeli, muny etmeli, adelini çekmeli, muny eden wagty adelini çekmeli. Aslynda basit görünýär tana aňsat. Şunday şunday etdi, Bir munday zat munday. bolmasa tazaldan. Oh. Bir de mim, em, mimikaňy samый главный вот gül oturypsanmy, makiýaž edip gelesen şo gülen zadyň momentiňi tazaldan etmeli. Oho. Oh. Aynı sostoýanida bolmaly da. Kyn, kyn, realno kyn. Bir däne bu adam bar mesela video çekip otan wagty hem energiýaň bolady, ýa energiýaň hem gepeşdi. Men mende şunday bolady mesela. E, bir fikir tapasan, Dogry, naprimýer, şu videony çekjek fikiriň bar. I soň şu fikiri tapamanyça giýindiň, ony oňardyň, muny oňardyň, hemme zadyňy toparlap goýamanyça уже ýaňky video hakynda уже polny energiýaň gutarady. Уже Motiwasiýa. motiwasiýaň hem gutarady. Mende şonday mesele. A sende? Şonuň üçin alyp srazu etmeli da. Rezki Srazu spontan momentalno Da. etmeli. Вот şonuň üçin men TikTokda köp videolarym makiýažsyz, zatsyz tam saçymam toplakly, ynanyň tek. Ну, videolaryň реально ýagşy. Bu ýaňky Спасибо. makiýaž sayfaňdakini aýdyp oturman. Спасибо. Makiýaž sayfaňdaky videolaryň çotki. Ay. Mesela e, spasibo öncelikle gelen üçin kanalymyza, e, podcastimize. E, mesela açak oltan zadım şu. Senin bir videonu gördüm. TikTok'tan para kazandım dedin, monetizatsiyaly kanal açtım dedin. Kazandım demedim, monetizatsiýaly kanal açtym, Owa. kazanmaly dedim. Kazanmaya başladım dedin. TikTok'tan para kazanmaya başladım dedin. Aha. 100 bin prosmotoru geçsem, 10 bin podpisçiyi geçsem, soň men para kazanyp başlaman dedin. Awa. Men şoň maňa interesim boldy. Men menim pikirimçe bu adamlara hem interesim bu tema. Ну, само собой. Э, Zaten düşündirjekdim. Kanday etdiň bu zady? Короче, meniň e, dostum, arkadaşym e, Fransiyada, Germaniýada apalary zatlary bar. Hmm. И ула- oňa вроде посоветовали, чтобы monetizatsiýaly saýt açsyn и как бы kömek edemiz zat edemiz. Mhm. И bu e, daway açaly da açaly sende prosmotr köp zat bat i açdy özi bir şekilde. No bilişim boýunça oturan ýerinden VPN ulandy. Fransada ulan oturan ýerinden. Ýok, börde u Ha, börde. ber, ha, berde. Awa, VPN ulanyp açdy, taza nomer gerek, taza Gmail gerek i VPN-i tutduryp bilmeli, короче. E, bir zat sorajak. E, nomer Fransa nomeri bolmaly? Ýok. Turetskiý nomer. Turetskiý nomer açdy. Başga nomer bolmaly da, toka u Çisti nomere taza. hiç kili Awa. akkaunt açylmaýan, u Awa. nomere hiç kili Gmail ulanylmaýan bir taza nomer alasan Awa. i VPN bilen Fransanyň üsti bilen da. Aynen. Turetskiý nomer çisti, taza alynan i VPN-i, samый главный VPN-i dogrulabilmeli. Soň Mhm. Gmail тоже sıfır taza şo nomera balakly bolan. Mhm. Потом e, işte registrasiýa edip açady, но из-за того, что beçe angliski polностью biledi, e, TikTok e, indiren wagty hemme zat na angliskimdi, то есть polностью araşdyryp, kanaka video koýmaly, nimiş etmeli. Na angliskим oturyp neçe почти bir aý tutdy вроде бы. Oho. Zat etdi. Şu i kanal soň- açmak mı bir aý sürdü? Owa. Yani Oho. потому что örde bir sürü pravilalar, zatlar bar, условиялар bar. Любой birini ýalňyş etseň geçmiş bolsun. Hmm. E, bu realny только mesela köp adam aýdady izlenmeden prosmotrdan pul kazanyp bolmady diýip aýdady da köp adam. Menem şoňa inananlardan biriyim mesela. Şonda inanatdym. Prosmotrlar TikToka pul bermedi diýip bilemen. E, toka janly ýaýyndan kazanyp bolady diýip düşüne, Ну, düşünetdim. Tursiýada только. Tursiýada i belirli bir ýerlerde. Например, Ýewropa açyk monetizasiýa. Hmm. E, Kitaý, Koreýa açyk. Amerika hem açyk dediler. Amerikada TikTok ýapyldy. Da? Owa. Bu Deniz Badimi bar ha? Deniz Badimi bir Bilmem. zat bar. TikTokçy короче, YouTuber aslynda şu. Şonda görendim, e, bu aýdady bizler izlenmeye para kazanamyz TikTokda. Şo paýlaşandy, şonda gördüm. A TikTokda girip e, monetizasiýa diýip ýazsaňam orusça e, hemme kim görkezedi. Ну, tam şu monetizasiýa işli duranlar TikTokerler görkezediler. Görezmedi. Men onaka video tapmadym. Realno tapmadym. Owa. Araştırdım. Sen videonu gördüm. Ha, reski menem araştırdım. Kanı menem edip bilemem yok. E, unakan bilgi yok. Toka video izlensin diýip e, kanalyň başlygyna ýazyplar TikTokdan para kazanmak, izlenmeden para kazanmak ama Türkçe mi Awa, araştırdın Türkçe sen? araştırdım da. Oruslar araştı. Oruslar, которые в Испании, там, в Германии находятся, они вот делятся и наши информациялар. Ну, в основном menem ki bir wagty girip göremen, yani kanaka video koýmaly diýmişini falan. No hazır meni polностью e, işte şu arkadaşym angliski bilen soň TikTokam hem onuň telefonda bar, hem meniň telefonumda bar. Meňki-de turetskiý, men vse-taki köp düşüninmen. O aýda-da ine şöre girip bir minutlyk wideo eklesen, şo ýerde giresen bir plus bir minut ýazykly duran. Şonuň üstüne basyp wideo ekledim bugün, amma tutmady. Mende mesele zat bar. Aýdady ki, şu aýdymy kullan, şu aýdym prosmotryna göre pul kazan Ädi dedi. gördüm menem şo zady, Mende amma bar. hiç kanka zat düşmedim Hiç oňa. kanka zat düşmedim. Türkleriň bir aýdymyna men men öldüm bir şeyler şo aýdymyna kiloly wagty suratymy koýdum, soň aýryklaýan suratymy koýdum. Dumla tutady dep, no 7000 prosmotr boldy bir günüň Hesap içinde, bermedi. hesap bermedi. E, mende şunda görezi bilen has TikTokda şu aýdymlary ulansaň, mesela 100 dollar bar, şu aýdym ulansaň, bu Aa, aýdym 300 ulansaň bar. 400 dollar bar. E, ulary wapşe nimeler? Ulary edesen, вот edesen o gelmedi. Peýda ýok. Onuň üçin pohodu 500-600 müň izlenme gerek yani. Hmm. Dep düşünip bir iki günüň içerisinde. Bolmasa peýdasy ýok. И думаю, что e, aýdymyň üstüne pul berediler, ya думаю, что Seniň şo wideoňy kaýt edenler şo aýdyma işte aýdyma ýönelik ýani etkileşim saglamasy diýip düşünemen. Hmm, meniň pikirimçe zat bu u aýdymy berenler tiktoga reklam ýapdyrdy. Dogrymy polibom aýdymy çykaranlar polibom tiktoga reklam ýapdyrdy. E bu ýam bir ortada 100 dollar hem bermediler meniň pikirimçe. Nu beren ýoklar вот именно 10k ýapdym ýani 2 günde ama Şo aýdym. Hatda 1 dollar bolsa hem ýa bu bianky zatlar bilen ederdim yani ýene geledi ya aýdymlar Owa. çalyşsa dep ederdim. Şu aýdym ulandyň 10k boldumy? 10k boldy bermedi. A like? Like bilmem girip görmedim. Like bile donduryň paýym. Ýok bilinmem takyntyly Iň köp izlenen wideoň neçe million boldy? Million emes 938-de wrode kaldy ina şu birinji trendim şika bilezik. He, boldy boldy. Şonda 900-de million prosmotr al, al görmedi. E, Instagramda 8 milyon prosmotr rekordum bar. No, 8 milyon. 8 milyon. No türkleriň piýasasyna. Aka nime etdiň 8 milyonlyk? Komik yani. Oruslaryň birte e, şeyi bar, komik kontenti bar. Şo ýerde şutkalar ýazykly duran. Menem aldym şo şutkany çekdim. He, taýýar içeriği aldyň, özüňde paýlaşdyň, sende tutdy. Şutka orusça ýazykly duran. Türkçe çevirimden çektim короче. Alo aşkım diýen zadym bar 8 milyon. Yani bir günde 1 milyon boldy. Metrobusda даже e, şunu etdirip görkez başladylar. Türkleriň arasynda patlady. Серьезно? Owa, özüme ну не ожидала. Просто koydum öyle saçım makyajsız, hiç saçsız doğal halimle koydum. Bir hepdede 8 milyon boldy. Ay men aýtdym. No. 8 milyon. Hiç kanka ne podarka atyldy şo videoya hiç sat. Bolmady. Diňe mavi tika şey plus berdi maňa Instagram. Ha mavi tik. Unyam pul aldy otanda. Unyam o 250 lira. Unyam pul. Hemme kime hazır öner otanda mavi tik. Bir de öň zat bardy mesela mavi tik ulanan adamlar e, zat görnedi. Cool görnedi. Wow. Naborot hazır mavi tik ulanmaýanlar maňa cool görnedi. Saňa? Tersi. Nu menem ulanam ýok hala. Çünki mesela men halamda hem mavi tiki bar mesela. Hemen kimde bar ayak basın. Men halamda mavi tik nime işi bar düşüneyim. Зачем тратить деньги Men halamda mavi tiki bar mesela düşün içerik üretmedi. Nime gerek mavi tik? Soň aýdasaň da nime gerek вообще halam mavi tik alatan bolsa. Yani. Zady kalmady уже. Mazasy kalmady. Da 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 mazasy kalmady. Men şunu sorajak. I soň вообще sen pul kazandyň görmediňmi TikTok? Diňe ýaýyndan i to başda TikTok men geçen ýyl sentýabrda açdym. Başda indi taza ýüz giren soň ýaýynda zatda otursaň at atdylar. Men düşünmitdim. Soň PK-ya zada girip başladym. Aty başladylar. Оказывается, öň gosti ýaýynda oturan wagtym w osnovnom donatorlaryň gosti ýaýynda oturar ekenim. Öyle böyle aty başlady. Karadym günde 50 dollar, 100 dollar gelip 50 başlady. dollar günlük. Nu, minimum 50 dollar. Nu, günde 150 dollar alatdym başda öňki ýyl. Soň men ulary aldym-da obratno atatdym, потому что men üçin zapadlo yani pullary yani çykarmak zat etmek. Хотя kartym balakly. Şonda edip obratno atdym, no 23 levelda men hazir TikTokda. No 23 levela gelmek üçin где-то 800 dollar ýatyrym ýapman lazym. TikTokyň levellary barmy? Hawa. Kanday mesela? Podarka atan wagtyň leveliň ýükseledi. Kança köp podarka atsaň, şonça köp. Podarka atsakmy ýa podarka gelsemi? Atsaň. Bizler mesela adama podarka atsak da. Bu nime peýdasy bolady? Mesela men TikToka girip sana только В смысле? Mesela, например, men TikToka girdim, sana только podarka atypman, dogrymy? Meniň levelim göteriledi. Birinji level, ikinji level. Giren wagtyň ýaýyna giren wagtyň işte birinji, onunjy, on ikinji, on sekizinji, ýigrimi üçünji level ol e, mavi bir şeyler diamond gibi bir şey gözükedi. We sen çujoý adamyň ýaýyna giren wagtyň şo leveliň 30 bolsa, 28 bolsa, vsё leveliňe garap saňa o adyňy tutup hoş geldiň tip owa. Serýozno? Hoş geldiň tip. Nu podarka garaşady hemme kim. He, уже, например, meniň уже podarka atadan adamlaryň belli bolady da уже TikTok. Owa, owa, owa. И они ждут от тебя, ну, то есть sen ýaýyna girdiň, ну, ждут, поэтому o hoş geldiň. Döwlet abim gelmiş. Owa, tanasalar, tanamasalar şony kitek. Nu maalesef şona şonaka yani. Уважение göstermek zorundasyn gibi TikTokda artık şunaka bir ponýatiýa bar Dogry, yani. dogry. Mesela pul atanlaryň уже ady belli bolsun, profili belli bolsun, tipa özüni daha-da уважительный Ego tatmin чувствовать etmek et. bolady Hawa. bu. Şonda bolsun diýip. Waý be. Ama zatdan pul al al görmediň-dä prosmotrdan. Prosmotrdan yok. Ine akşam polностью 10K'nı geçtik. 100 Подписчик 10K, 10K boldy my? Owa. Pozdravlýan. Spasibo. Da, hem erkekler takip etdiňmi sen? Erkekler takip. Kete kete. Şu videony gördüm. Yani düşdi mi keşfetime? 2 günde 50 ming prosmotr boldy. 50 ming boldy? Уже owa 49. Yok, yok şu. 50 ming prosmotr и на самом деле yorumam ýagşy geldi. Tekrar tanım, tanamaýan adamlarymam tekrar paýlaşdy i Молодец, всё, erkek boldum. Ýaýynyma girmän prikol sokadylar. Erkek boldum indi men tam. Ýene men zat podmutym. Всё, spasibo. Şo mesele, şo wideodan sana neçde podpisçik geldi? Karoçe, şo wideony paýlaşan wagtym 9200 tüm. Hazir 10800. O, bir şo wideodan. Belki az garamadym, belki uje 11000 bolandyrman. Oha, waý be. Bir şo wideodan. Mesele seň pikiriňçe bir bir wideony keşfete düşürmek üçin nimşe etmeli da? Nimşe etseň keşfete düşedi? Seň pikiriňçe? Nimşe etseň adamlaryň etmediği zady etseň ýa-da adamlaryň edibilmidron zadyny görkezseň keşfete düşedi. Naprimer men şo wideoda nimşe etdim normalde meni insanlar tanıdy. Makiýaž wideolary, trend wideolary çekedron. Skromny türkmen milliyetini öňe çykaradron zat çekedi. No iz-za togo şto meniň 2 gün wagtym kaldy 100 k prosmotr etdim no indi kara şunuňki tek boldy. Tiktoga bizler açan wagtymyz birinji Karşylykly podpiska teamwork dep bir zat bar. Awa, bilemen. Teamworka işte 10 min kişiye podpisasiýa edip çykyldy. Sen etdiňmi 10 min kişiye? Ýok, arkadaşym etdi. Sen hesabyňdan 10 min kişiye podpisasiýa etdiň. Owa. Olar hem saňa podpisasiýa etsin dep. Ýani onuň hem telefonda bar o hesap. Aha. Ýani bir de zaten onuň suraty başda zat duran duranty. Ýani bizler dumali da, tipa maňa bermekmi ýokmy falan filan. Öyle bir şey. Soň 10 min kişiye podpisasiýa etdi. Nu bu saglykla meze tolka. Dogrymy tanymadyň 10 min kişiye podpisasiýa edeseň olar hem saňa podpisasiýa etmeli we polibom ular senden takipden çykady we wideolaryňy izlemedi ular. Takipden çykmediler wot iminno eger teamworkdan şeý ýapsaň podpisasiýa etseň seni takipden çykmediler naoborot saňa destek edediler laýk repost bilen hal bu gün edediler naprimer takipde kalanlarym no iz-za togo şto men öz wideolarymy paýlaşyp başlajak bolup Garadym, meniň on min podpisatsa eden kişilerim Ýewropadan tam angloýazyçnylar, oruslar w osnownom. Keşfetimde diňe şolar. I men wideo paýlaşan wagtym türkmenlere Hä, ýönelik bize wideolar paýlaşamok. karşyňa çykmady. Garşyma çyk, wapşe. Wapşe çykmady. Wapşe. Mesele sen onda bu Efir daže makiýaž çykmady. ededon kanalyňda hemme türkmenler karşyňa çykady. Hawa. Bu hazır taze açan 10 min pul kazanmak üçin açan kanalyňda w obşem türkmenler karşyňa çykmady. Wapşe diňe işte kime Amma hazır podpisatsa sen eden çykyp bolsa. başladyň uje biziň karşymyza. Hazır owa, indi ony hem kandy etdim. Birinji wideo paýlaşmazdan öň hemme 10 min kişiden indi TikTokda şunaka kural bar. Ýaýyn açmak üçin gde-to 700-800 podpisçik edesen, şoňa getiren soň sen ýaýyn açyp bilesən. Soň sen şo 700 podpisçigiň bire inse bile saňa ýaýyn dostupy berediler. Menem dumala şto ine ona getirdim, bir görewi geçirdim. Indi o bulardan otpisatsa etsem, şo görew ptiçkada kalady dep düşündim. Hemme kimden otpisatsa etdim, türkmenski wideomy koýdum. Türkmenski wideom keşfete düşmedi. Почему? Потому что meniň reklama çyksa? keşfetim başga. Target. Уже не считается. Bolmady. Target, target не считается. Tam etkileşim zat важнее. Это же görev как бы. Monetizasiýanyň görevi же, поэтому. A Soň mesela bizlerem riskować etmedik. Aýdaber. Ýok, aýda. Riskować etmedik danym. Birinji Emin Rasenla wideomy çekdim. Şo ýerde koýdum. Wideo çekdiňmi o bilen? Owa, men oýladym, ine şo şo ikinji saýtymda koýdum. Ýa dumala tam Wsyo 100 kany geçerdi. Çünki Emin Rasen tekraram paýlaşdy ony. Hmm. Ama 5000-de kaldy, 2000-demi kaldy, soň 5-e geldi. Tekrar paýlaşamakda nime bolady ki o? Men göremen käbir wideolary e, e, palança tekrar paýlaşdy, palança tekrar paýlaşdy diýip. Nime peýdasy bolady ki munuň? Naprimer, men wideo çekdim, senem tekrar paýlaşsaň, saňa podpisatsa eden hemme kim meniň wideomy görüp biledi. Goýsana. Hawa. Oo. Mesele sen wideo paýlaşdyň, menem seň wideoňy tekrar paýlaşdym. Seniň adamlaryň meni görüp, şo wideomy görüp. Meň adamlarymyň garşysyna çykady karoç seň wideolaryň. Waý be. Hawa. I seniň profiliňe giren wagty ikinji polosada postoýan durady şo meniň wideom. Ta aýrynçy. Waý be. Ýok. I karoçe Emin Rasenem paýlaşdy, ýa smotrýu. Emin Rasen bilen kanka wideo çekdiň. Görmediňmi gör? Görmedim, real görmedim. Gör, geçişli onuň repine. Hä rep. Ä, bardymy oýam wideoňda? Ben kara birinji makiýaž olarak Biz Türkmen Şadöwez bilen ýenem ady Emin Rasen üçüsi Türkmenistana gidip Biz Türkmen dep aýdymyna wideo çekediler. Menem aýdym agtaryp ýörendim makiýaž üçin ýagşy bir türkmenskiý zat zat etjek çekjekdim. Garadym bu aýdym bar i soňy rep gidedi. Men başyna çekdim Şadöweziň aýdan ýerine geçişli wideo bir özüm makiýažly. Potom bir gün aldym da ony gije Emin Rasena ýazdym aýtdym isterseniz barter ýapalym çekelim. Srazu otwet berdi, wideolaryň gotowyň at dedi, daway deňäp göreli karoçe, çekeli. Sen Emre sana ýazdyň, o hem saňa reski otwet berdi. Hawa. Ýagşy. I şonda edip Instagramda anlaşdyk, iki günden soň görüşip, ina şu biz türkmeniň başyny i plus еще onuň aýda duran ýerinde oňa geçiş olarak aýarladyk, plus еще Maral apa. Men kanda görmedim, bu meň karşyma çykmady. Keşfetim Bu kapattı. 10 kalyk taze monetizasiýaly kanalyňda paýlaşdyň da muny. Bu kança izlendi? Hazır 5000 dur 5000-de duran wrode. Birinji wideo bolansoň pesde galdy. E, şony reklama çykyp bolmadymy? No indi hazır reklama birinji odobrять etsinler zaýawkamy, ondan soň reklama çykaman da, reklama çykam tolky nime ki? Ama özüňi tandasaň belki podpisçik No köpelese. Instagramda уже 100 100-den geçdi o video. 100K'dan geçdi o video. Goýsa. TikTok'ta Ortak görmek paylaşdyňyzlarmy? isteyen- Evet, ortak paylaştık. Ýok. Instagramda Şonakan zady bar. A TikTok'ta hem barmy Şonakan zady? Onu diňe Ketde Owa. blogerler edip biledi. Men Mende geçen bolan yok. bir ýok ketde bloger emes, men geçen birinden soradym, e, bir gyzdan, o hem bloger. E, 20 müň podpisçi bar. 20 ýa-da 21 müň podpisçi bar. E soň e, aynı videony ikisi bile paylaşan. Ama Bianca paylaşan gyzynyň podpisçi 1700, düşündiňmi? Hı. Вообще az Bianca'synyň. E soň muňa ýazdym, kande videony ortak paylaşdyňyzlar. E soň bu aýdady kişisel hesaba, kişisel hesaba geçmeň lazym. Aa, Düşündiňmi? E soň kişisele geçdim. Şonda hem mende çykmady. из-за того, что подписчиň azmy? Mende Neden? podpisçim az tok. 20 müňden geçenden soň bolady. Hä, muny zatda deňedik mesela. 40 müň kanalda deňedik. 40 müňlikde deňedik. Onda hem çykmady. Men hem bir Interesting. deňedim. Ama şo gyzda näme üçin çykdy bilinme. Sende Bianca kanalynda neçe podpisçik bar? 21. 21 müň. Aa, E, Şonda mesela ha sende professionalmydyr? Yok, ticari. İş, he, ticari. E, Kişisele geçseň bolady dedi. Deňe göremem şu Kişisele zaten. geçseň bolady. Video paylaşan wagty iki tek kolokonçik çykady doly. Aa, Şony basasan kolaborasiýa. iyi. Ama dedi aýdyşyna göre bir ayda 4 te paylaşım bolady dedi. Ama son mesela Usat Yıldızlar bar bilesem TikTok'ta. Aha, mhm. E, onun kanalyna girdim bir ayda 4 emez bir sürü paylaşan Azat Mhm. Orazov bilen hem bir sürü. No men bilemem что bir ayda köp paylaşyp bolady, потому что Ama kino çeken wagtymyz köp paylaşyldy. ortak paylaşımı da. Yani bu kız ayda bir ayda 4 dedi. Значит her profile her hili pohoda adamına göre. Ну, он unaka bolmaya imkany ýok da, может bizler birikden almyş. Belki belki. Indi menem Çünki TikTok же это hemme kime bir hitap etmez. E soň e, onda haly pul вообще kazanmadın TikTok'tan. Yok kazanmadım, но e, kimlik короче şuna gitek boldy. Из-за того, что турецкий номер açyldy Mhm. и e, pasport pul çekmek üçin e, kart za, zat удовлет, удостоверение личности görkezesen, Mhm. şu kimligiňi подтверждать edesen, на самом деле şu suratdaky, şu videolardaky senmi dep kimliğimin İki adımlı kimlik doğrulaması kardeşim. Tamam onu yaptım onu kabul etmedi. Turetski kimliğimi kabul etmedi ama pasportumu ettim srazu onay verdi. Koysun. Ve 3 gün karaş, karaş incelemeye alındı короче zat. Yani bugün üçüncü gün короче erte ответ gelmeli. Если одобрить etseler все уже video başı e, pul düşü başladı ve 15'inden 15'ine zat alamam. Потому что 15'inde paylaşıp başladım videoları. Hmm. Yani indi bakayım bir düşse например diyelim 50 bin просмотра 10 dolar ya da 20 dolar düşse ben şunu полностью ekran görüntüsü edip paylaşacağım. Ne уже paylaşacak. Men pikir ettim уже sen pul kazandın. И şonuň üçin men seni çağırdım. Kazanmadın mı? Boldy da передача kurtardy. Sag bol. давай, пока. Ne bar. Men pikir ettim уже sen pul kazandın TikTok'tan. Yok keşke. Haly bolmady. Neyse. Значит, onda özüniň zady bar, e, правиласы bar. 100 müň pat, e, 100 müň просмотра barmaly. Ülkeye bağlı toka bu profilalar. Kore'de Öyle. например e, 100 bin takipçi galiba. 100 Kim bin? bana biri Oo. yazdı. Kore'den açıptı biri. Türkmen mi, Orus'tu mu 100 bin takipçi, 500 bin просмотр mu şona gitek bir zat. Oo. Из-за того, что e, benim akkauntum Fransa'dan açıldı. Mhm. 10k takipçi, 100k izlenme. Şo ýazykly duranda şo kural Aa. kanunlar bardy. Желательно Fransa'dan, Germaniyadan. Fransadan, Germaniyadan. Плюс еще e, kartıyam şuna gitek. Из-за того, Kartın, что e, tureski kart bağladyňmy? Прикинь, турецкий kart bağladım. Boldy. Menem hayran. Normalde TikTok, eski TikTok'uma bağlaklı. Aha. En param. Zaten en paradan başka zat kullanılmaz. И bağlamalı emes ki. Oo. И получилось так, что pasportumu kabul etti. İkinci geze PayPal var orada. Men de PayPal bolmayan soň banka kartı gir. И Aha. şey IBAN olarak Türkiye kartım IBAN istiyor yani Türkiye'ni seçtim. Goýsa. Menem Vay be, hayran. onda ýagşy. A sen bu kartyňam e, Bianca TikTok'a bagly. Owa. Makyaj kanalyndaky TikTok'a Oo. bagly duran. Makyaj kanalı emes. No, şo şo. Nu makyaj kanaly sen köp makyaj videolar çekesene. Men men seni şony tanıtdym. Tanadym azı soňky döwürde. No. TikTok'ta toka makyaj videolar çekip sana. Geçiş videoları, makyaj videoları. No, geçiş i trend desek böyle orijinal. Ne bileyim e, ya da belki sürekli makyaj videoları men karşıma çıkan belki. Ama Çünkü makyaj videolarının köp izlenedi. Sonki vremя o martda полностью makyaj. Bence makyajdan devam et. Çünkü makyaj videolarının слишком köp izlenedi. Ну, они же, kan desem, peyda getirmedi. Goýsa. Только лайк и репосты, но там peyda E getirmedi. sen anime peyda getirmez. TikTok'un derken yani böyle интересный, adamlara yakın bir content, içerik yani böyle sadece makyaj önce sonrası Türkmenlerin arasında tursa da yani ilgi alanı bolmadı çoğu kişinin. Diňe Goýsa. kızların boladı. A men Hmm. общительный adam bolan soň E sen polny motivasyonly adam bolan soň men polny böyle sen alışverişli bolmam lazım Motivatoram da insanlara. короче. Kan bir de motivat söz aýtgan motivat. Motiva hakda bir bir zatlar aýtgan. Neme? Problemaňy çözüp beremen. Şuny edemiz daway. Bitta video çekemiz. TikTokda hazır şu çekilip oturan şuny kesip paýlaşamyz. Sen bizleri izlep oturanlara bir motivasiýa ber. Şuny tekinem aýdym goýamyz. Erkek boluňlar, üzülmeňler diýim. Ýa dogry düzgün motivasiýa ber bizleri izlep oturanlara. Dogry düzgün motivasiýa berip bilim. Men özüm kandy bolsam şoň tek motivasiýa beremen. Motivatormy sen kim manifestmi kim sen вообще? Men обычный adam, который умеет просто раскрывать людей. Hmm. Yani hmm. Düşünmedim. Men rusça ýok men düşünmedim. Короче, bilmem, mende şunakan talantym bar. Men bilen gepleşen adam полностью Настроениesi yerine geledi. Жизньde biraz böyle e, doğru yolu seçe giderdi yani. Men sen onda ýalňyş düşünipmen. Men düşündim ki sen motiwator diýip düşündim. Коуч deseň motiwasionny коуч deseň bolady. No motiwatoram men problema aýtsaň da, например, durumyňy aýtsaň, men saňa aýtjak oturan sözlerim bilen ruhuňy göterip bilemen. Daway onda şu mesela özüm problemalarymy aýdaman. Sen maňa bir motiwasiýa beresen. No. Daway. Men soňky vremya mesela slişkom mutsuz. Edip oturan işlerimde mesela slişkom başarly bir zat başaram ýok. Dur menem ýalan gepläp oturma. Belli zaten. Dur mesela şuny aýdaýyn. Maňa şunday motiwa ber ki, şunday motiwasiýa ber ki, men bir aýyň içinde 100 müň podpisçige gelin-de. Şunday motiwasiýa ber. Men mesela abrakadabrayna multikdeki zat. Bu motivasiýa aslynda bilesem seniň e, içiňde motivasiýany aslynda men saňa emes prosta içiňdeki želaniýany вот motiwasyony hereket etmek üçin içiňdeki želaniýany meniň saňa birkaç tane sözlerim kömek edip biledi. Daway indi şunday başlamyz gerek wideonyň başyna aýdyp. Sen maňa şunday bir zat aýt ki, men bir aýda 100 müň podpisçige gelin, maňa şunday bir motivasiýa ber, Men işimden durmaýyn, tolko içerik üreteýin, tolko wideo çekin. Maňa şunday bir motiwasiýa ber. Men saňa şunday bir motiwasiýa emes, amma men saňa şo içiňdeki motiwasiýanyň göterilmesine sebep bolajak bilgiler berip bilemen. Da. Во-первых, sen e, želaniýaň bar. Şo želaniýany cele getirmeli. Hmm. Cele getirmek üçin e, bir aýyň içinde 100k prosmotr üçin neçde wideo paýlaşmaly. Sen уже şu ketde bir celiňi bölmeli. Hmm. Например, bir wideoň ortalama e, statistikaya göre 10k mı prosmotr alady. Значит, bir wideoňda 10k-dan urup hasaplap, planyňy ýazmaly bir aýlyk. Это, во-первых. Во-вторых, bu уже %20 prosenti. A %80 prosenti sen уже inanmaly, что sen dobьешься этого. То есть içiňdäki вот energetikaň Ynam energetikasy çykmaly ki saňa uspeh gelsin. Hmm. Sen bu zada düşünmüşsen. Düşünip oturman, daway daway daway. Sen bu zada düşünmüşsen, потому что смотрите, e, şu zady adamzat sazdat etdi, dogrymy? Yani şu an oturan hemme zadymyzy adamzat sazdat etdi. We e, bulary sazdat ederken dünýada hazyrky dijital tam tehnologiýa döwri ýokdy. Adamzat prosta men şu zady sazdat etsem, mutlu bolaman. Mne budet komfortno pikirinden içine želaniýany oturdy we o želaniýasyna ynandygy üçin wazmožnost her hili çykyp başlady we bizler hazir şunakan komfortny dünýede ýaşap oturypmyz. I ýa dumaýu şto bilesem men liçny pikirim iz-za togo şto şunakan komfortny dünýede ýaşanymyz üçin adamlar baýa bir ýaltandy. Uje istediği gibi pul karşylygynda buny hem alyp bilediler, ony hem alyp bilediler, uje sozdawać etmäge bir zatlar döretmäge želaniýasy kalmady. O ýüzdenem ýani Çoğu yani kan desem Motiwasiýam düşüp otan meniň. Daway daway daway. Çoğu Motiwasiýam düşüp otan meniň. O yüzden hem çoğu kişi e, daha çok böyle e, BM'de de problemalara yönelik hayatyny hmm. geçirip gidediler yani. Hmm. Hayat mutsuz, e, şey hayat boş falan filan diye. Neden? Потому что yani içindeki potensialyny ulanmadylar, ulanmaya hmm. bilmediler. Sen manifeste inanasanmy? Manifesti naучным obrazym düşündiren wagtyň e, aslynda manifest değildi ama Dünýäde hemme zat manifest. Hem dünýäde hemme zat energetika. Hmm. Yani fizika bu zatlary wagtynda bizlere naучным sposobym öwretdi. No kolay bir dille zat etseň, sen e, özüň na samom dele özüň ýagşy çувствовать etseň, seni hemme ýagşylyklar, hemme ýagşy energetikada bolan hemme zatlar seniň ýanyňa geledi, seniň жизniňde bolady. Hemme zat ýagşy düşünmeli, ýazmaly tolko da. Ýazmaly däl, это Adamlar köp kişi işte ýazybam bilediler, tam gözüni ýumup tam ynamly oturyp wizualizirowat hem edediler. No, samое главное sen ine şu iki göwsüň arasyndaky ощущениýaň, sen şo ýerde na samom dele özüňi spokojno ýagşy çувствовать edip oturypsaňmy, ýokmy? Потому что sen özüňi ýagşy çувствовать eden wagtyň, sen daşarýa garaýan wagtyň köp ýaman zada dikkat edip bilmirsiň, hemme zadyň ýagşy tarapyny göresen. Потому что sen özüň içiňde şo zady ýansydypsaň. A peki meň bu manifestim boladym ýolda maşyn ötüp gidedi bu BMW göremen o ýedi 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 manifemen. Nu это bilesem adamlaryň şeýi это nepravilno это prosto psihologlaryň işte manifest ede duranlaryň pul karşylygynda insanlaryň beýnini ýykaýyp. Para kazanmaları Men şu güne çeyde manifestlerimi nepravильно ettim onda men. Eğer käbirisi bolan bolsa, значит sen na samom dele inandyň. Ne, inandım. Inan börde önemli. Nu kara manifesti boş ver. Manifesti bir kenara aýyraly. Manifestden nu men unça köp düşününmen. Men toka manifestden şuny bilemen. E, inanmaly we bir ýagşyrak bir zat gören wagty 7 7 7 7. Soň 7 7 7 7 şu şuny bilemen. Realno da. E, motiwasiýa hakda gepleşeli. Motiwasiýa hakda gepleşeli. Tamam. Sen maňa şunda bir motiwasiýa ber ki, ýa-da şu bizlere görüp oturan adamlara bir motiwasionny söz aýt-da. Nu korotkiý bolsun, ýaňky uzatma. 4 dakikalyk aýtma. Eger жизниňizde вот hazirki na данный момент жизниňizlerde какой-то problemaňyzlar bar bolsa-da, какой-то вот içiňi iki göwsüňizleriň arasynda ketde bir agyrlyk ýaşap oturan bolsaňyzlar, çareni daşardan, mundan, undan, undan beklemeňler. Çare içiňizlerde. Prosta problemaya problema olarak bakmadygyňyz sürece şo zat işizat edip gidedi. Yani men başga prosta meniň berjek motiwasiýalarymy adam köp adam воспринять edip bilmedi. Yani Hmm. это как сказать? Nu bilesenmi adamzat çare içiňde вот смотри sen ýedi ýedi hudaý toplanat tam Zeus Meus bar diýe bir wagtlar сказка ederdik. Ýedi hudaý toplanady aýdady. Э, adamzatda такой bir сильный güç bar что ina şu güç e, в конце konцов e, ahyr zamana getirip biledi. Eger şu Hmm. adamlaryň egosu e, bencilliği da Hmm. e, minus tarapa e, bir ters arasında bir ters minus tarapa yürese biyankalar yani çekip polностью katastrofa getirip biledi. Поэтому bizler şu gücü gizlemeli dedi, чтобы e, dünyada garmoniya bolsun dedi. Ve bizler bu gücü niye gizlimiz dedi. Bir yettesinden bir ters ayda давайте okeanın tekine давайте bir ters aya dedi, давайте toprağın tekine falan. Her kim özünün zadını aydadı. İyi bir tane Huday geleden aydadı. Давайте şu gücü adamın gözünün önünden o hiçbir zaman aktarmayacağı yere koyalım dedi. E sence Hmm. как ты думаешь, şu güç nerede? Nerede? Gözünün önünden o sen aktarmıyorsan şu yerde. Sen постоянно adamzat постоянно выходы, çareyi ina şu içindeki ağırlığı, ağırlıktan Hmm. kurtarmak için mutluluğunu buna bağlıydı, Mhm. ona bağlıydı, buna bağlıydı ve Hmm. na samом dele çare içinde yatıyor. Yüreğine gömediler şu gücü. Hmm. Ve e, mesela annelerin duaları neden kabul buladı? Neden? Çünkü yürekten dua ediyorlar. Hmm. Yani mesela diyelim e, käbirleriniň желаниясы manifest etseyem bolmady. Почему? Потому что они e, неправильно делают emez. Они как положено işte psikologdan usundan busundan gören zatlara edediler tam Hmm. inamlı sveçe yakıp zat edip. Aa. Но börde yeterince inam inanmadılar. Они думают, что ina şu zat okadım, şu kitabı okadım, şu kitapta şunun tek edil oturan şu adam, şu kızça şunun tek edipti, men Hmm. emetsem boladı mende. Hmm. De prosta beyinden inanadılar, a na samом деле от души inanmadılar. В конце концов, hiç informasiyanı bilmeyen adam от души içinden желаниясына inanan vaxtı жизнь с таким способом getirip önüne istediği zadı beredi. Yani burada inam energiyası çok önemli. Yani manifest zat, kişisel gelişim hemme zadın kökü içinden Hmm. inam energiyasını çıkarmakta зависит. A kanday edip вот şu zadın akarcağına men özümü kanday edip inandırın. Kanda Şu inandırsa? zat beynimi işle yani neyronlu kletkalarım вот benim beynim kanda işledi. Men beynimi kanda управлять etmeli. Şu zatların polностью e, adamın anatomiyasını öğrenerek Hmm. yani ben bu bilgileri böyle научный stepinde edindim ve o yüzden Hı hı. mesela manifesti hazır bilimsel olarak kesinlikle anlatabilirim ama etraftan topladığın informasiya просто Hı. знаешь psikologların yine şunun tek e, coachların zatların para karşılığında öz ürününü, öz hizmetini Hmm. insanın beynini yıkayarak ve tabii ki de insanın beynini inandırarak ürününü satmak. Ee, manifestçiler şunu değil mi? Tabii ki de Типа инфо-цыган tek de. инфо-цыганов все это инфо-цыганы. Manifestçiler инфо-цыган. Tabii ki de Просмотр gelip başladı. geleversin. Manifest. Если sen e, вот Manifestçiler инфо-цыган mı? manifestçiler e, manifest инфо-цыганы da. Mənim pikirimdə ina şu. Seriöz? E mən şu zadı вот mənə manifest edəm. Məndə manifest çekim yasası gücüm mükemmel bir şekilde. Ama mən bu yola özüm geldim ve mən bu manifest gücümü özüm Hmm. özümü, жизнimi değiştirmek için, kişisel gelişim için araştıra araştıra geldim ve ben çoğu kişinin hayatını tükettim ama ben karşılığında yapmadım ki bu zatları para karşılığında. Потому что на самом деле e, sen bir zat ede oturan vaxtın Hmm. karşılığını bir zada bağlamasan sana fazlası geledi. Huday sana fazlasını beredi. A manifestler yani görüpsen hazır psixologiya işte вот закройте глаза, вы получите вот это, вот это. Manifestçilerin iň ede duran ketde yanlışı это karşısındaki adamların travmasını silmeden srazu karşısındaki adamların ihtiyaçlarını güzel sözleriyle, özündeki örnekleriyle ine men şunu e, zagadat ettim, maňa geldi. Hmm. De öz alan zatlarını özendirerek kapatmak bola düşündük. И maalesef ki bunu seanslar tam kurslar satarak şey yapıyorlar, e, para karşılığında yapıyorlar. E, çoğu karşındaki kişi emin ol %100 e, zat almadı. Enerji almadı, enerji. Enerji emez, %100 e, rezultat almadı. Hmm. Enerji aladı ve o aldığı enerji sayesinde e, köp zat değişedi ama %100 tamamen transformasyon globalny e, жизнь değişmedi. Hmm. Çünkü manifestçiden satın alan kursundan satın alan kişi çareyi kendinde değil kimde Manifestçide karaşanda. arıyor. Onun hmm. bilgilerini de arıyor. Aslında her adamın özünün yolu var ve her adam öldüm diyende öz yolunu özü tapmalı. Düşüp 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 Oraya. düşüp. O ben öz yolumu bir şekilde taptım 15 yaşımda. Hmm. И tapmaly we asıl aydınlyk bu meniň pikirimçe. Men meselem manifestde onça köp e, araşdyryp görmedim manifestde. Şu aýtdym manifest meniň e, düşünjemde belki az bärde manifesti slişkom köp araşdyran, daha köp bilgili adamlar göröten bolsa, men bir zat demeýin. Aýtjak boltany meniň gözümde manifest, toka şuny bilemen. Ýagşy zady göresen i düşünesen 7 7 7 tipa e, dilemek. Da dileme 7 7 7 enerji manifest dilemek. Ama men mesela şuna inanaman ve özümde deňe gördüm real. Mesela bir zady ýazasana. Mesela ýazasan e, real men только zada ýazmadym. E, lista ýazmadym. Zametkime ýazandym. O wagtda men Samsung bir telefonym bardy. И men короче bir gün işlerim ýagşy giden ýok. Hiç zadym böyle ýagşy giden ýok bilesem. Hiç zadym ýagşy giden ýok. Bolady ýa şunakan жизньде bir şunday wagt bolady. Hemme işleriň не то gidedi. Muny etjek bolasam bolmady, ony etjek bolasam bolmady. E, hemme zat не то gidedi, düşündiňmi? И soň etjek bolatan zatlaryňa hem e, ýol ýapylady da. Öz öňüňi kapatasan. Öz öňüňi ýapasan hem etjek bolatan zatlaryňa hem ýol ýapylady. И soň men şo wagtda zat ýazdym da, e, ýadymda. Uniwersitetde oturantym we bolan zat bu real. Men şo wagtda meň вообще apparaturalaryym ýokdy. Prostoý zatdan gepleşip gerek has apparaturalaram ýokdy. Biz real arkadaşymyň telefonunda video çeketdik. Real arkada telefony bar, iPhone 7-si bardy. Şunuň telefonunda video çeketdik. И men şo wagtda ýazantym 2019 2021 ýa-da şo ýyllar pandemiýadan soň. E, men şo wagtda real inandym bilesem. Dedim ki Allahym ne olur maňa ýardam et da. Ne olur maňa ýardam et men bu şunda gün gelsin men bütün ekipmanlarym bolsun men hiç kime нуждаться etmeýin da. Real hiç kime нуждаться etmeýin, hiç kimden kamera soramaýyn, hiç kimden yşyk soramaýyn, mikrofon soramaýyn, unu soramaýyn. Но her kimiň özüniň problemasy da, düşüniň, например, sen başga zat sorasan Allahdan, bu başga zat sorady. Men şunu Allaha inanarak we şunda dedim ki Allahym ne olur maňa şunda gün ber men hemme zadym bolsun. E, men öz ekipmanlarym bilen video çekin. We muny ýazdym, realny bilesem, kameram bolsun, e, mikrofonym bolsun. Prostoý zatlary Hudaý bar şuny ýazdym. Kameram bolsun, mikrofonym bolsun, şunuň bolsun, şunuň bolsun, şunuň bolsun. Inandım, prosto ýazyp koýdum bir köşede. I ýyllar geçdi. Ýyllar geçdi men oturyp düşünemen ki wagtynda bilesem. Oturyp düşünemen şu wagt hemme zadym bar. Şo wagt nime ýazan bolsam, şu wagt nime Allahdan dileýän bolsam, bilmän şo manifest mi etdim. Şo durumda sen. Owa, men şo şo wagt manifest mi etdim, bilinmän nime etdim. Indi men sana Men Allaha inandym da şo wagt açak otany men Allahdan soradym we ýazdym bu zady. Evet. И şu hazır şo zada şo wagty bolmady. Şo wagty maňa birden Allah tarapyndan ýa-da bir tarapdan maňa biri gelip kömek etmedi. Alsaň mikrofon, alsaň azat diýip. Ama özü şunday boldy, wagt geldi. Ine hazır kameramam boldy, uýam boldy, hemme zadym boldy da. Hudaýa şükür. Nime üçin indi men sana şunu birazcık вот düşündirmeye çalışayım mı? Hmm, nime üçin mesela? Gara, yazan wagtyň kısaca beýniň kandy çalışadyr onu men sana hmm. düşündirip geçin. Beyin adama adamı korumak üçin e, berlen zat. Hmm. Yani nauçnyň dili kolaylaşdyryp man sana. Beyin üçin ýagşy, ýaman aýyrt ýok. Hmm. Beyin üçin Sperwa ýüregiň aşyçat eden zady mesela of blin все men gitdim girdim. Hay ладно, sende nime üçin? Sende nime üçin şonuň tek boldy bilesenmi? Полностью çaresiz zatda sen. Dogrymy? Sen şo zady bir şekilde ütketmeli. Sen şo wagty üzülseňem, nimşetseňem, hmm. hiç zat değişmeyeceğini bile oturupsan. Muny beýniňem biledi, muny sen özüňem içiňde inamam ýok. Hmm. No sen ýene de Aldyňdany bir zatlar seni tyk etdi, ştoby ýaz. Ýazsaň sanki kak buta uspokoýitsa edersen gibi bir hmm. ощущение gelendir saňa. Ну только men e, oturyp e, liste ýazmaýam uýaldym bilesem dedim ki bilmem bir hili uýaldym ama telefona ýazdym we şo wagtda prosto ýazyp koýdum. Karaşmadyň hiç zat. Karaşmadym. Bu klýuçewoý moment zaten. Ожидание bolmamasy, karaşmamasy. Zat ýazan wagtyň Ot e, kitapda, kitapda okaýan wagtyňam kitap okusaň bir söz okaýan soň düşünesene. Hmm. Srazu düşünip başlasaň. Adam zat zat ýazan wagtyam srazu odagy, konsentrasiýasy, wнимaniýasy ýazyp oturan zadyna gidedi. I когда sen ýazyp oturan wagtyň şo ýerde problema ýazyp oturypsan. Hmm. No kelleň из-за того, что хорошо ýaman zady aýyrt etmeýän üçin beýin. Sen orada problemany ýazyp oturypsan, no seniň içiň nimede oturan şo ýerde? Eger mende şu zatlar bolsa, men özümi spokojno çувствовать edemen. Men özümi na samom dele mutlu çувствовать edemen diýen ощущeniýasyny berip oturan. Sen orada kanaka ýaman zat ýazsaňam, bezwyhodnyý situasiýada beýniň bu ýerde ýazyp oturan zatlaryň hop dep neýronny kletkalaryň wpitywать edip oturan, amma içiňdeki ina şu men şu zatlar mende bolsa, men wapşe özümi ýagşy çувствовать edemen diýen energiýaň toplanyp oturan, toplanyp oturan. I bu ýerde uje beýin bilen kalp balansa giredi. Balansa girdikden sonra Çekim yasasy Secret kinony gören wagtlaryňyzlar 2006 düşünesizlerde iç adamyň içinden balansda wibrasiýa gidedi. We şo wibrasiýa uje wsyo saňa ýawaş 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 çekedi. We ne kadar içiňdeki ynamy fark edip içiňdeki energiýany fark edip o kadar ýani hyzly patlatsaň saňa tez geledi şo zat. Naprimer men žiznimde öldüm diýende bir hepde Soňki wremýa isteýän zadymy bir hepde içinde alyp bilemen. Maksimum bir aý, köp ketde bir şey bolsa. Почему? Потому что içimdeki inam men özümi şo zada inantyraman. Yani inantyrmagam aňsat emes özüňe. Hiç bir şekilde yani. Aňsat emes, no köp kişi bu zady farkynda olmadan ededi из-за того, что başda az wibrirować edensoň, no от duşy wibrirować edensoň w konce koncow dönüp dolaşyp bir ýyl bolsun, iki ýyl bolsun getiredi seni şo sostoýaniýa. Потому что sen e, dünýäye kanaka signal berdiň. Sen mende şu zatlar bolsa, men mutlu bolaman. A dünýäye положительный plusdaki energetika, yani plus hmm. положительный adam, yani dünýäye mutlu olacak insanlar hmm. lazım ama maalesef insanlar öz özlerini beynini ve kalbini dengede tutamadıkları için öz özlerini mutsuz ettikleri için dünyada şu an daha çok mutsuz insanlar var. Ama на самом деле dünyanın kuralları, законы физики, вот эта вот вселенская энергия, она работает только для хороших, хороших людей и хорошей э, энергии, да? Ну, men sen pikiriňçe indi men şo wagtda e, manifest mi etdim ýa men Hudaýadanmy? Maňa kanday bu? Kanday e, bu? Sen şu ýerde manifest, yani seniň düşünjeňde manifest, manifest это sizlerde e, осознанный bir şekilde manifestiň özi осознанный bir şekilde özüňe bir zady çekmek. Ama sen orada hmm. neosознанный farkynda olmadan no, ettin yani. Men... Evet çekim yasası yani burada çekim yasası çektin kendine. Hmm. Ama yıllar sonra geldi sana bu şey. Yani nasıl çekim yasasını özüňde ulandın farkynda olmadan. Hmm. Yani inandın самое главное. Yaz, hmm. Yazdın bir de. Yaz, yazan wagtyň yazmak это самая мощная практика. Men Почему? şoňa inandym. Yazarak inandym. kletkalaryňy ýöneldi bilesen. Yazarak kletkalaryňdaky informasiýa gara adamyň e, beýninde doly neyron, neyrony kletka bar. Trillion neyrony kletka we her biriniň içinde kiçineliginden bäri e, gören zadyň zapечатлить ediledi. Как kamera gibi düşün, hemme zat gören zadyň zapечатлить edikli. No, e, sen polностью hemme zady ýadyňa salyp bilmisen. Amma käbir wagty şunaka dejavu ýa-da ne bileyim kiçkine wagty bir is e, yskaýandyrsan, kätde wagt yskaýan soň şo kiçkineligiň ýadyňa düşüp gidedi ýa. Ine şu zat, ine şo momentler neýronyň kletkaňda sahranit edileni üçin nime bolady? Saňa e, şo kletkadaki informasiýany uýandyrady. We из-за того, что beýin hemme informasiýa ýetişmeýäni üçin sen ýaz oturan wagtyň ünsüňi, hazyrky momentdeki ünsüňi ýazyp, şu zada berip oturan wagtyň diğer nenujny informasiýalar geride galyp, hmm. beýin we kalpden birden signal gelen wagty nime işledi? Na realizovание этого ýazan zadyňa işledi we от души ynansaň, конечно. Meň pikirimçe zadam bar mesela. Her gün ýazanyňda hem bolmady bilesem. Şunakan gün bolady, e, realny ynanasana bir zada. Realny ynanyp, keleňde düşünip уже düşleriňe giredi bilesem, ýatyrmady seni käbir pikirler bilesem. Ýatyrmady düşünjeler zatlar bir zat e, başaracak. Например, her kimiň özüniň bir hedefi bar düşünip, seniň bir hedefiň bar, meniň bir hedefim bar. Her hemme kimiň özüniň bir celi bar. Mesela şu cellara etmek üçin e, käbir wagt adam ýatyrmady şu kelledeki pikirler bilesem. Ýatyrmady. E şony her güne ýazanyň bilen hem pikirimçe bolmady, amma şu käbir wagt şunda bir gün bolady. Düşe sen realny konkretny ýyglar derejä gelesen, ýyglasan oturyp ýazasan şu zatlary i bolady. Очищение. Men şoňa haýran galdym. Mende şonday boldy. E, sende nime üçin şonday boldy? Потому что seniň ожиданиyaň ýokdy. Yani seniň tamam içiňde e, farkynda olmadygyn bir inam Hmm. bardy, amma seniň karşylygyň ýokdy. Insanlaryň yani manifest işte желание загадать eden wagty en büyük hatasy это ожидать etmek. Yani e, sen желание загадать eden wagtyň aldyň четко ясно e, energiýaňy hem koýduň böyle konkretny düşünjeleriňi hem koýduň Hmm. i verdiň все sen bu energetika senden çykmasy lazym. Eger sen ertesi gün ey kaçan bolarka dep kara опять же kletkalaryňy e, neyrony kletkalaryňy kaçan bolarka ey bugün bolarmyka e bugün bolsa onday bolarmyka dep впитывать edesen börde hop nime неуверенность. Ну, короче, başga tema geçemiz. Harmadyň? Ýok, harmadym. Devam. Sen şuny sorajak. Öň mesela hemmemizem şuny elletdik. Öýünden çykan wagty eşigiňi ilesen dogrymy? Eşigiňi ilesen, i soň her kim gülüjek her ýere koýup gidedi. Kim kerpijiň tekine koýup gidedi. Kim sosedlaryna beredi. Kim daže podýezda zat bolady. Haly. Halyýa koýady da. Her kim her ýere koýady. Kim tufliniň içine koýady. E sen nirä koýatdyň? Palasyň tekine. Koýsaň. Hawa, palas bolsa palasyň tekine, bolmasa hem sosedlara beretdim. Hemmemizem şonda dogrymy? Hmm. Hemme kim kulişlerini kerpijiň tekine koýatdy ýa-da darwazanyň tekine koýatdylar. Her kim her ýere koýatdylar. No hiç kim ogurçylyk zat bolmady. Bolmady. Ну sosedlar munakan вообще. E, и soň mesela zat sorajak. Sen kaç şkola okadym dediň? Dört. Dördünji şkola. Şkolaň arkasynda bir magazinçi barmy? Mhm. Magazinçiniň ady näme? Juma Şeke. Juma Şeke mi seňki? Da. Men de eke alpay men gördüm seňki videolary. Şu video men şoňa haýran galdym mesela. Men köp adamdan soradym da şony Gülýapan temasyny köp adamdan soradym. Hemme kimde Gülýapa, Gülýapa, Gülýapa magazin arkasynda. Ýöne men düşünip ki bütün çarşodaki Gülýapalar toplandy da şkolaň arkasynda magazin mi açdylar da. Ne bu şu franchising gibi bir şey. Juma Şeke привет diýip. Bir teke çykdy. Ýa Juma Şeke köp eken. Da? Kommentariýada sen aýtdyň ýa Juma Şeke почти bir 20 te daha bar. Может, Wodnikdäkileriň Juma Şekesidir o. Bak, şo wideonyň kommentariýasynda ýalan bolmasyn, meniň pikirimçe 20 teden köp Juma Şeke bar. Meniň Hemmesi Wodnikdendir. Bir 200-den köp Gülapa bar. I Raýapa. Raýapa, Gülapa 200-den köp. I galany hem zat e, başga atlar. Nu Gülapa Короче, trend boldy. Trend boldy. Gülapa. I soň mesela sen Zat motiwasiýa hakynda gepleşeli. Motiwasiýa bermediysen bakalım. Sen nimeden motiwasiýa alasan? Kimden motiwasiýa alasan? Nimeden motiwasiýa? A, вообще классный вопрос da. Men e, şu zatdan motiwasiýa alaman. Eger daň bilen turan wagtym настроением bolmasa ýa-da какой-то вот hissada желанием bolmasa, a mende bu zat ýaman köp bolady, потому что самый эмоциональный e, burç men balyk burjy. И Почти her gün daň bilen tursam настроением bolmaýdy. No, ýagşy gören zatlarymy edemen. И, во-первых, это birde balkona çykyp dem alaman soň всё. Как положено, aýdym, öýde pişiklerim bilen gepleşip ýörümen. Просто ýarym sagat özüme wagt beremen. Hmm. Просто побудь такой, какая ты есть dep. Açylyşmam gerek и şu durumymy принимать etmem gerek. Hmm. Потому что hazır настроением ýok dep dewam etsem özüm bir Настроением ýok tam işe gitmeli men böküp zat edip gitsem всё mende bütün günüm bespontow geçedi. Mende naprimer şunday belki köp adamlarda hem şundaydyr güneş bolmady ýa gün bolmasa men şo gün boldy nastroeniýam ýok. Stres depressiýa tek. Güneş bolmady mende nastroeniýa ýok bilese mesela kyşda bolady ýa kyş boldy уже mende güneş ýokmy nastroeniýa ýok bir hili negatiwny hemme zat işe gidesim hem gelmedi okuwa gidesim hem желание ýok güneş çykady ýa Gün çykady men bomba. Energetik bolamam bilesem energeçn nime bolar şol energi energeçni energeçni bolamanda. Вообще energeçni bolaman güneş çykan wagty bilim men güneşden mi energiýa alaman. Hmm. Güneşi gördüm nastroeniýam çotdy ama güneş bolmady ya dagmyna turdum güneş ýok. Уже nastroeniýa ýok. Indi azı bir zat aýdym saňa. Hmm. Ýa şunuň tek bolady ýa жизньде mende hem şunuň tek bolady. Постоянно mesela, mesela men kyşy ýaman göremen. Kyşda постоянно hmm. men ýataman. Speç zimniý speçkaya giremen zat edemen. I şu zat sen pogoda ýaman wagty keýp almaýy başarman lazym. Pogoda ýaman wagty nastroýeniýaňy ýerine getiribilmeň lazym. Ýani bu saňa bir ders olarak berilen zat. Gerçi güneş ýok wagty hem men nastroýeniýamy ýagşy tutdum. A bolmady bilesem. De denemen lazym. O ýüzden özüň bilen kişiň kişisel olarak geliştirmen lazym ýani. Şunaka momentlarda nimişe desem B plan, C plan tam. Hmm. Yani ştoby şo sostoýaniýa girme. Wot hazir güneş bar, a dogrymy? Diýelim erte öbür gün tam güneş gidedi. I sen şo sostoýaniýa girmezden öň uje hazyrlyk etmeli. Güneş gitmesin. No sen hazyrlygyňy edip goý ýene. Güneş gitmesin. Ýok ýok hazyrlygyňy edip goý потому что yani bir şo wagtda bir kere şonda pozitiwny ýürep ýürep birden şu pogoda seniň nastroýeniňe влиять edip seni çökertedi duran bolsa duhowny emosionalny katdyk güçlemezsen demek bolady bu zada. Goýsa. Bu zady ýeňmen lazym. We bu zady ýeňseň köp zady haýatda ýeňip bilesen. Gerek ýok. Köp udarlara sen уже udar tek karamin daha böyle atla bilesen olgun olarak yani. Bir de güne şunça problema ekeni. Ne говори. Ýok. Men e, bilinmän bu kanakan energiýa bolady. Real şu güram. Ruhuň açylady. O ruhum açylady. Hemme zat edesim geledi. Слишком pozitiwny bolaman kak e, energetiçny bolaman. Güneş ýok. Gutardy karoçe da. Hiç Takılıp kalypsan şo zada, beýniňe şo zady emir beripsen ýani. Güneş bar, men bomba, güneş ýok, men uje zat. Sen beýniň bu zady wpitywat eden ýyllar boýunça. I kagda ýene şuny tek bolan wagtda sen bolýa beter ощущать edesen. To ýest beýniňdäki düşünjeňi değiştirmeli. Nimeden motiwasiýa aladonyňy aýtmadyňa? Nimeden? Aýtdym-a, özümden. Özüňden motiwasiýa alasan. Ýani birini görüp motiwasiýa almysan? Ýok. Hiç kimi görüp. Например, вот sen meniň TikToklarymy inceleýän bolsaň, to men skromная, to men harizmatiçная, agyr başly, to men ой, Любэ слушаю, Бутырку слушаю да. Rap aýdaman tam, плюс еще gelemen türkmenski tam, Akyş Saparow tam, şonakan aýdymlar eşidemen da. Плюс еще ýeri gelende men tam ýewropeýski stilde. Ýani men özümi boluşum dek kabul edemen we şu gün например men rap aýdasym geldimi? Karot mandaşymda tam, ну, среда şonaka emes, rap aýdadyryn. Мне наплевать. Men edemen. Мне хорошо, самое главное, men edemen şu zady. И из-за того, что, например, işde diýelim, bazen käbir wagtda wideo çekmäge gidemiz-ä. Çekemen, çekemen wideomy, soň karyman krasiwy kadr bar, ýer bar, i wsýo, wideo çekip oturan ýerde arkada öwrenjiler geçip gidip oturan, mugallymlar geçip gidip oturan. Oturaman-da wideo çekemen, aýdym aýdyp, hatda men şu zatlary paýlaşman. Prosta özüm Özüň üçin-dä. bolmak, owa, meni daha da şeýe göteredi. Wot, köpem wideolarym, gepleýdiren wideolarym meniň do konca izlenedi i köp göteriledi. Nime üçin? Потому что men içimdeki bar zady özüm boluşym dek aýdaman. Käbir wagt küfürem edemen, käbir wagt men kulturnyý hem geplemen, käbir wagtda meni psiholog olarek görediler. Ýani her hili obraz bar we gaýsyny çykarasym gelse şony aýdaman. Doğal halimden men daha çok motiwasiýa edemen. Mesele sen kamera açylanda hem şirin, kamera ýapylanda hem şirinmi? Başga bir karakteriň barmy naprimýer? Käbir adamlar şunday bolady. Mesele meniň arkadaşym aýdady ki, kameranyň arkasyndaky. Sen diýdi kamera açylanda başga adam bolasan diýdi, kameranyň arkasynda başga adam sen diýdi. Meselem men muny özüm görüp bilim men. Munuň aýdyp oturan zadyny. Men kameranyň arkasynda başgaça adammyşym, kameranyň öňünde başgaça adammyşym. Ä sen kanday, kameranyň öňünde kanday, arkasynda kanday? Bizlerde söz bar, ýüzüm götüm bir diýdiler. Men şoňa. Ne, nu реально men men şoňa. Ýok, aýtjak bolupdym, seniň hem ikide karakteriň barmy? Ýok, ikide karakterim ýok. Zaten boluşum tek men şu. Prosta meniň nastroýeniýam değişip durady. Meniň harakter değişikligim ýok, prosta nastroýeniýam değişip durady. To men oturyp gülüp bilemen, soň yzyndan ýygla bilemen, soň yzyndan hem konkretno tam arawasýok bolup bilemen. Bir adamda bir sürü harakter bar bolsa, men şolary sostoýaniýasyny ýaşaman. No men değişmen. Men şo şirin, men şo şirin. Şo başga karakteriň ýok. Kamera açylanda hem şonda, kamera ýapylanda hem. Şo bir zat. Köp kişi meni wysokomerny dep oýlaýdy, no na samom dele ýok unaká emes. Wysokomerny emes. Wysokomerny görünmi sen tolko? Ne tolko bu hazır o fonam kandy? Videolarda. Bu nime? Ýaman güýçli. Osurat özi ýok. Bu Ren TV'den porno gelen wagty tık. Maksat da Ren TV'den porno. Ren TV'den porno gelen wagty zzzz dedi bozulup kalady ya. Şoň tekem boldy. Ama sen hem hakimsin bu konulara. Sen, ya naучный исследователь. Sen de hakimsin Ren TV'ye. Saat 12'den soň pornolara. Yo dayımlar göretdi. Aa, конечно, конечно. Ну, e, реально hatar ýatatdy ya o wagtlar öyle şunak. Давай indi başga sorag aýdyn. Seniň pikiriňçe erkek adam tans etmelimi? Nime üçin etmesin? Nu, kanaka tans, pardon. Ýok, şunday. Erkek adam tans etmelimi, etmeli emesmi? Toýa baran wagty tans etmelimi, etmeli emesmi? Erkek adam. Etsin. Etmeli. Etmeli. Erkek bolsa hem adama o. Ýok, indi käbir adamlar şunday düşünýär. Erkek adam serýozny bolmaly da. Erkek adam şu toýa baranda şu bolmaly, gara. Şu. Şu bolmaly. Käbir adamlar üçin. Men muny her gelen adama soratman. Erkek adam seniň üçin tans etmelimi toýda? Etsin, etmeli. Ýani erkek gyz fark etmez, lýuboý adam özi bolmaly. Indi käbir adam şuny düşünýär, erkek adam bir skromny bolmaly, lekir-lükür bolmaly emes. Ýalňyş düşünje. Bolmaly emes. Ýalňyş düşünje. Seň düşünjeňde kaka obычny erkek adam orta girip bolny. E, her gün toý bolmady ki, her gün ýani ortaya girip ýani özüň bolup bilmeseň ki, ýani lezgi kaka bilmeseň ki, her gün ortaya girip tansda stresiňi atyp bilmeseň ki. Hmm. Bu bir. Ikinjiden hem ýani erkek mundy bolmaly, erkek mundy bolmaly, tam kyz mundy bolmaly, kyz mundy bolmaly diýlen Hmm. bizere ýüklenen toplum boýunça we daşar daşarymyzdakilerden de Şablonlar это bizeri yapadylar. Bizer kara doğulan wagtymyz enemiz adymyzy beredi, yemeği bu öwrededi. A bizer özümiz nimşedi bilemiz. Bizer kettelenşimiz boýunça polnostyu undan, mundan, mundan bir zatlar öwrenip gelemiz. Ha. 20 ýaşdan soň nime çykady? Gelecek sendromu çykady. Bu ýerde doktor bolmak isteýänler понимают, что там актрисы хотят стать enem nime. Bu ýerde уже iç ses Hmm. уже nimende хватит, хватит ma men bunuň aýdanyny bilen ýaşajak emes. Sen zat diýjek bolsaň pohodu. Bizlere aýdarlar bitte wideo çykdy. Sen şuny başda saňa ýaşyl dep aýtdylar. E şonuň üçin sen ýaşyl depsen. Belki bu ýaşyl emesdir. Owa. Düşündiňmi? Belki bu Owa. sarydyr dep aýdarlar. Sen şuny Owa. diýjek bolupsaň. Toplumyň agzyna garap. Yani o yüzden o yüzden naверное köp e, yani sürekli yani bizlere şablon ýükläpdiler. Onday bolmaly emes, onday bolmaly emes, onday bolmaly emes. Ha. A в конце концов ýaşymyz ketdelen soň emin ol kiçkine wagtda spokojny bolanlaram ketdelen soň konkretno zadyny çykaradylar. Mhm. E, kiçkine wagtda yani adamzat göresi geledi hemme zady we ededi. Ene atası olsun yani munday bol, munday bol dep ketdeltirselerem. Ene-atasyndan uzaklaşandan soň po-lýubomu etjek zadyny edediler we börde nime bolady жизня udar bolady. Yani o yüzden mence şablonlara köp yönlen yönelmeli emes. I meniň düşünjemde e, kurallara karyduran adam men o adamdan uzak duraman. В смысле, kanday? Например, baskyn bir adam bolsa, короче, da? Ya baskyn derken yani başgalaryň gepine karap ýüriduran adam bar bolsa ine erkek undy etmeli, erkek undy etmeli. Erkek ýyglaman biledi. Uyam adam в конце koncow. Ýok, ýyglamak başga, no tans temasyny aýtdym. No tansam bolsun yani şeyem bolsun. Yani ograniçeniýa bolmaly emes. Oýnabermeli karoçe. Her gün toý bolmaýdy aýtdym a men saňa. Ýok toýda karoçe oýnabermeli sen üçin normal. Koneşno. Merak etme sen üçin. Men meniň üçin raznisasy ýok erkek adam tans oýnasyn. Nu toka men oýna bilinmen. Haý düşündim. Men toýa barsam maksimum şu şu. Realno oýna bilinmen. Özüňden primer getirdiň da ýaňy. Ýok men toka ne protiv oýnaýana hem ne protiv oýnaýanlar oýnasyn oýnadylar gelişedi kim kany oýnady oňa aýtjak boltanym. Men oýna bilinmen. Uýalaman. Wot uýalasaň. Uýa, uýalaman. Men zat düşünmen. Gelişmediği üçin emes. Men uýalanym üçin oýnaýan. Çünki men o düş zat düşünmen. A erkek adam oýnamaly emes, erkek adam munda ýöremeli. O düşünjede emes. Prosta men soradym erkek adam tans etmelimi, etmelimi. Seň üçin de edebermeli. Menem öte geplep aýtyberdim. Soň. Hemme tans etmedi onlar sen linçli otanda birden. Erkek dediğin bu. Karoçe bitte video gördüm. Bitte hatyn video çeken. Erkek adam dedi. Ter kokacak dedi. Erkek adamın ayağı kokacak dedi. Erkek adam işten geldi mi dedi. E, benzin kokacak. Erkek adam soğan yiyecekti böyle. Erkek adam masaya vuracak. Senin için erkek adam kanday bolmaly? Soğan ağzından soğan isi gelmeli mi? Ter kokmaly mı? Kaçok bolmaly mı? Kanday bolmaly da erkek adam? Bitte hatyny çeken da şu videony erkek erkek dediğin işte daýaw bolmaly. Erkek dediğin soğany ortasyndan urmalydan gaçyrdadyp ýemeli. Erkek adam işte ter kokacak. Erkek adam işten gelen wagty. Senin üçin erkek adam kanday bolmaly? Во-первых, Meniň üçin erkek adam özüni uwažat etmeli, özüni, özüniň жизnini uwažat etmeli ki, meni uwažat edibilsin. Потому что özüni uwažat eden adam karşy tarapa anlaýyş gösteribiledi. Ýani meniň üçin, ýani şuny mende illa ki munday bolsun, onday bolsun, onday bolsun ýok. Men her adamy her hili kabul edibilemen ýani. Samyý glawnyý özi bolsun, samyý glawnyý özüne uwaženiýasy bolsun. Wot i wsýo, başga hiç zat gerekmedi. Kalan ýetmediği zatlary men kız beçe bolup, yani hatyn kişi bolup, yani e, ýollarymyz birleşdiği zaman men onu kalan eksiklerini wdahnovlять edip, o eksikleri plusa getirip bilemen. Zaten e, kadınların görevi bu. Например, o kadın demiş ya erkek adam böyle vurmaly, masaya vurduğu zaman böyle. Demek kadın özüne öz aýdanyny etdirip bilmedi. Kadynyň samodisciplinasy, sila wolýasy özüne erki ýetmedi ki, muny haýatyndaky erkekden garaşady. We o ýüzden u bilen atnoşeniýada şisliwi bolmasy üçin oňa burdum zat ede duran adam gerek. Ýani bu aslynda munakan atnoşeniýalar saglykly bir atnoşeniýa getirmediler we w konce koncow aýryladylar. A kaçanda atnoşeniýada iki tarapam özüni uwažat ede duran bolan wagty her kim anlaýyşa ýönelik hereket ededi. Şuny gepleşeli. Käbir gyzlar gruby erkekler grubydan şu mesele söýedi on düşündiňmi? Äý ony giýme, äý muny etme, äý şuny gitmi sen, ýat etmi sen şunakan düşündiňmi? Men açyk otama düşündiňmi? Şunakan erkekler ýagşy göredi. Söýedi düşündiňmi? Uruşady ony erkekler ýagşy. Käbir gyzlar mesele hiç söýmedi on, oňa nerjin gepildi on erkekler ýagşy göredi düşündiňmi? Mesele sen seniň üçin kaýsy? Erkek dediňde seň üçin kaý. Yani ikide ikide örnek berdiň. Hawa. Yani biri ya poli polibom yani bolmady. Yani Başdaky aýdanym. Başdaky aýdan polibom bolmady. Saňa göre emes karoçe başdaky. Maňa göre emes потому что e, nime üçin men özüm Hudaýa şükür yani saglykly чувствовать edemen özümi и отношениям тоже saglykly bolmaly. Kaçanda eger maňa unakan erkek gerek bolan bolsa значит mende travmam bar. Yani o gyzlarda travmasy bar. O gyzlarda aýdanym tek e, kiçikinelinden dolaşan travma. То есть для них это счастье вот özüni güwende hissetmek вот kyz beçe erkekden nime hissededi? Güwen, nadýožnost tam e, işte sahiplenme duýgusyny hissededi ama travmasyndan dolaýy sahiplenme duýgusy zaşita ular üçin vurmak, işte ketde gep, katdyk geplemek, zat etmek ular üçin. Beýni ularyň nime algylydy? Şo hissedesene etmeseň korku. Korkuny beýni mutlu mutluluk olarak algylydy. Yani o yüzden we o yüzden öyle ama meniň ýok mende onak emes. Maňa samyý glawnyý uwaženiýa bolsun geri kalan zady men özüm toparlaman. Saňa karoç postolar ýuwan öýde waskreseniý güni Ýok. öýlere kömekleşme. Ýok onak emes yani uwaženiýa anlaýyş boldugy zaman ortada hemme zat samo soboý bolup gidedi yani mence. Karşy yani aýrymçylyk uwaženiýa gerçekten wot atnoşeniýada uwaženiýa bolan wagty aýrymçylyk bolmaýdy sen erkek sen kyz bolmaýdy yani. Meniň ýaman bolanymy görüp yani uwaženiýasyndan dolaýy özi tam gidip kirleri atyp biledi. Sırf iz-za togo što men ýaraýam ýok da. Aýny şekil onuň etmeli zadyny. Görüp oturypman tam например da işi bar zady bar. Menem ony bespokoit etmemek üçin uwaženiýamdan dolaýy gidip edibilemen. Karoç sen düşünjeňde. Anlaýyş. A bu anlaýyşy hem kim gösteribiledi? Öz özi bilen baryşyk, öz özi bilen anlaýyşly insan gösteribiledi. Iki taraf anlaýyşly boldugy zaman saglykly atnoşeniýa normal. Tamam. Sabina. Özüň sen Sabina. Ey. Şirin. Э, спасибо biziň podkastymyza geleniň üçin. Э, надеюсь, pozitivny boldy. Конечно. Э, kameramyzyň zarýady öçdi. Ýaňy 2-3 gezek durduk kamera arkasynda. Bir gezekde çekilmedi bu wideo. Э, спасибо geleniň üçin. Ketde rahmet. Toýlarda gaýtsyn diýdi. Toýlarda. Toýuňda elekde sulaşma. Toýlarda gaýtsyn. Ee, başga aýtjak zadyň bar bolsa biziň kanala aýdyp bilersiň. Удачи желаю. Спасибо за приглашение. Всегда мечтала. Дейін, вот и каким-то способом. Э, манифестладым 777. Нет, серьезно, хотела, мне тоже интересно было. Birinji gezek sende вот reportaj edip oturupmyz ýani. Hmm. Daha önce hiç ýerde reportaj etmediň. Eksklüziw karoç bu birinji gezek. Evet. Vay be. Spasibo ketde. O zaman e, Saman bar. Gece saat уже bire işledi. Nurali hem telefon açan yok. Toşny sen motorda aljak Nurali mi? Yok. Kim aljak? Başka arkadaş. Başka Nurali. Ama iň yakın diýen soň men Nurali dedim. He. Nurali telefon açan yok. Öýüne baryp ýazasam bize geldik diýip. Успокойся edemiz. Okey. Spasibo karoç. Пожалуйста. Давай. Ey, пожалуйста. Ama sen maňa hiç motiwasionly bir söz aýtmadyň. Давай. Верь в себя, вот верь в себя. Давай kamera gara bir gezek maňa motiwasionly söz aýtsaň, bir gezek. Özüňe inan, потому что senden başga hiç kim seniň ýoluňy geçip uspeha dobivаться edip bilmedi. Şuny mikrofon hem ýakyn et. Давай, tazaldan. Son iki kadr. Motiwasionly söz. Давай. Özüňe inan, потому что seniň ýoluňy e, saňa Давай. Bir, iki, üç. Özüňe inan, потому что sen özüňe inanmasaň, e, daşardaky inananlaryň tolky bolmaýdy. Sen uspehyňy bilesen, sen öz ýoluňy özüň geçmeli, так что верь в себя. Верь в себя. Güneş Нет çykmasa hem, ничего короче. невозможного. Güneş çykmasa hem oturan ýeriňden, ýani o energiýaňy getir. Boldy. Спасибо. Motiwator. Berdim soňunda motiwasiýany. Давай, спасибо. Короче. Bye bye. Только ýaman tez kapatdyk. Minut, minudan skalo tam, oturamyz do konca. Я, я, пригласи меня на второй раз.